Şuun men çıkış etjek bolan aýratyn jogap beresim belli. Jogap beresim gelende özleri düşüner kime jogap. Ine apozisiýa diýip başladylar bular. Apozisiýa bar, sen opozisioner däl. Bular öňkü çynowniklar. Şolar bilen şu var, o nem atogrusy var. Atogrusy diýip aýypdyr Starik Kerizow diýip aýdaýan şo. Starik Kerizow diýende men ýöne tagaýdama, Starik Kerizow diýende garry tok diýeni alda men aýdym. Garransan tok bolýanda, horoz bolmajaňa belli. Şoňa Starik diýip aýdym da oňa. Endi geldi sansar. Sen ýüläň näme diýelim? Ýüläň bara soňky Türkmenistan iň bir garyp çopana da gerek däl, yüz keşpisine seredar. Sen ýal sansarlar oňa öýlenýär. Onun näme üçin sen öýlenýär? Sebäbi ol erkek äse öýünde, sen maça. Özüm men ýüläden başga, sen ýüläň kime gerek? Yüz keşpisine seredar. Sen ýaly samsyklar o Türkmen däpde suwuny saklaman. Bara başga ýere çöpden ýasanlar öýlenýär. Sen maňa bir zat diýjek bolýarmy sen? Özüňi bir seretsen bir 70'e yetip bara otyrsın ýaş oglan ýa. Näme tokuny ýyp otyrsın sen? Geple diýsen, ýa uje çaşypsın sen. Men dogrusyny aýdýan. Saçyňyzy ak bassa, akylyňyzy ýetmeýäňiz. Sende saçam ýok. Wapşe sen kimsen özüň? Pravozащитник diýer ýa-da. Politik diýer. Sen baryp ýatan wara korrupsiýonera. Ozaň beýle beýle diýen zat. Hakyky oturan adamlar var. Intelligent bolup oturan, çykdylar, olarda otyp beýle zatly maň ýok otaýdy. Sürýemni привычкалар. Sen hezilede oturdun. Sebäbi sırtyň açdyň 13-nji kameradan, giýrende. Sen 13-nji kameradan geçdiň ha. Näme öz günäň başga kişiler ýüklejek bolýar. Garran soň boynuň alda oturda Starik diýsem Starik da. Şu ýumurtkalaryň üstüne oturan ýa oturur Hudaý. Ya ýetişmeýär ýüläň. Eýleki oýunjuklar bilen. Bagşla, Çehyada başga nemelerim bardyr o taýda. Gözlesen taparsan, ýalnys Amsterdam barkay. Riktalny ýeriň massaj edip bererler sana başga ýerlere.